Sınakka şındap sabır bel, dildeste münsüz tägir bel. Ýeňsemde büýük ustadym, kulagan jokmun äli men. Güýdemde alyp toludym, tanydym, oňda solu men. Özümde sürep ömürden, gelemin jürüp jolu men. Söz etip berewsini aýda, göz gylady berewsini aýa. Özümde özüm bilgen soň, bärini eýsirgin janym sylaýda. Soňdan sözdüň ermedim, aşuga ýerek bermedim. Jeňisi köp ömürge jeňili üçin men kelmedim.